Merhum näde berdi köýräniň goşgusyndan bir goşgy. Adam bolsaň taýla dost bilen dosty, ýagşy dostyň matlatyna bar bolar. Bet gylyp dost köwüne tiz getir posy ýerin tapsa çakyp çiýan mar bolar. Dostyň mardyr esel goşar bal bilen, dostyň mardyr kömür goşar kül bilen, dostyň mardyr aldar gury dil bilen, erbet dostyň ejilden şiir bolar. Ýagşy dostyň garar seniň halyňa, dostyň mardyr tiken çeker ýoluňa, dostyň mardyr gözün aýlar duwluňa, bedatylyň bal diýeni zär bolar. Yigitde ýaraşmaz bahylyk ýalan, nägäde bir adam dostyny bilen, süňňi düşman dili bilen dost bolan, ziýan ýetirmese bikarar bolar. Berdi köýsekändir dostyň mugamy, derdim kabul etmez daksam dugamy, namardyň aşyndan dastyň tagamy, ýa tuzy kem bolar, ýa da şor bolar.